Jahan işten şadiyan halda ılgap çıktı. Bugün onun vakti çüldü. İş yerinde elektrik toğu öştü. Başlığın 2 saatlap basış etmegi, işgärlerin iş otoglarında 2 baka aylanmağına ve işsizlikten ecir çekmegine sebep boldu. Yönü vaxtında kimdir biri şäher energo gözökçülük edarasına can edip, ulgamda ulu helakçılığın bolunduğunu anıkladı. Akşama çenli elektrik toğu bolmaz. Jahan bir topar hocalığı işlerini edip yetişir. Näme üçin ol akşam ýer ýaly bir lezzetli zat pişirmeli däl. Ol adamsy bilen romantiki akşamlary guramandygyna görnäçe wagt bolupdyr. Jahan durulgoda avtobusdan düşdi. Aýgytly adamlar dukana bardy we bir çüýşe şampan tatyn aldy. Liftin kapysyna gelende onun kapdalyna uzun boýly bir gyýyr gelip durdy. Jahan bu gyýdy ilkinjige de görýärdi. Lift geldi. İkisi de içeri girdiler. 8-nji diýip gyýyr aýtdy. Jahany bu ýagdaý hatem gyzyklandyrdy. Bu onun ýaşaýan gatydy. O liftin düwmesini basdy. Ýöne lift uzak ýöremedi. Birden ol tandyrady. Ondaky ışyklar öşdi. Soň ýene çıralar ýandy. Ýöne lift indi gymyldamady. Gyýyzlar dürli düwmeler basdylar. Ýöne hiç tat kömek etmedi. Nowatça jaň etmeli. Jahan tag düwme basdy. Nowatça uzak wagtlap jogap bermedi. Emma ahir soňy gyýyzlar bir aýalyň sesini eşitdiler. Ol jaýyň belgisini, padýezdiň belgisini ýazyp aldy we gyýyzga "Garaşyň" diýdi. Jahan holukmaş sorady. "Uzak garaşmalymy?" "Uzak." Nowatça jogap berdi. "Bugün haýsydyr bir harakat gopupdyr. Yine 4 tane näsad lift var. Garaşyň, siziň hem nowatyňyz geler." Jahan derrew telefonu warlady. Hiç hili baglanyşyk ýokdy. Denan goňşusynyň hem edil şonuň ýaly edendigini we gaharly dem alandygyny gördü. Megerem onda hem baglanyşyk ýok bolsa gerek. Jahan gözüni ýumdy. Eger ol işde galan bolsa has gowy bolardy. Biraz wagtlap dymyşlyk boldy. 10 minut geçti, 15 minut. Dymyşlyk olary gurşap aldy. "Bagışla." Gyýyz birden sesini çykardy. "Siz şu ýerde ýaşaýarsyňyz gerek?" "Hawa" diýip Jahan jogap berdi. "Görnüşinden siz beýle däl." "Ýok, men bu ýerde ikinji gezek. Men sorama ötledim. Lifti ýygy-ýygydan ýuwýarlarmy? Men indi durup bilemok." Jahan "Her gün diýen ýaly" diýip jogap berdi. "Gowy." Gyýyz sumkasyny ýere oklady we üstünde oturdy. Jahan hem biraz durup paketinden çüýşäni çykaryp ýere goýdy. Boş paketi ýere düşedi. Oňa sumkasyny goýup üstünde oturdy. Gyýyz "Bu nä şampanmy?" diýip ýylgyrdy. "Hawa." Jahan elini silkdi. "Şu gün irrek öýe gelerini öýdüpdim. Süýjün ahar bişirerin, adamym bilen oturup içerin we gümür ýamar ederin diýipdim." "Siz bagtly." Gyýyz başatdy. Jahan tökötdeşine gen galyp seretdi. Özüne çekici we gaty owdun gyýyz. Günüň ortasynda hem işde däl. Hawa munyň ýaly gyýyz hakykatdanam işleýäni meňzanok. Emma ol Jahany bagtly diýip atlandyrýar. Tökötdeşi ýylgyrdy. Jahanyň onu tyýynlaýanyny we baha berýändigini ol düşündi. "Siziň näme hakda pikir edýändiňizi bilýärin" diýdi. "Hawa ýöne bu bagt üçin ýeterlik däl. Men etrapdan geldim ve özüme uly geljek arzu edýärdim. Men meşgul model bolaryn. Bütün dünýä meniň aýagymyň aşagynda bolar öýdüpdim." Gyýyz ellerini ýokary galdyrdy. "Bu ýerde bolsa meniň ýaly müňlerçe adam bar ekeni. Şeýdip model hem bolmadyňmy?" diýip Jahan sorady. "Ýok, bolmadym. Durmuşda bagtymy hem tapmadym. Owadan olup dogulma, bagtly bolup dogul" diýip ýöne ýere aýdylmandyr. "Şeýle owadan gyýdyň gekedigine mene ananamok" diýip Jahan garşy çykdy. "Sen ýerde bolsaňam, elmi damy erkekleriň ünsüni hä özüňe çekýän bolsaň gerek." "Çekýärin. Ýöne men hemişe nädogry adamlara aşyk bolýarym. Ýoksa da siziň adyňyz näme?" "Jahan, a seniň adyň?" "Mähri."
şampan satın aldyňyzmy? Adamyňyz bilen dynç almakçy bolýarsyňyzmy? Emma meniň bagtym düýbünden başga. Söýgülim bilen aýaly işde wagty, ogly mektepde ýa-da lagerde wagty bir näçe sagat bileje bolup bilýärin. Jahan hopup Mähriniň ýüzüne seretaplylyk bilen seretdi. Bu ýere söýgüliň bilen görüşmäge geldiňmi? Mähri başatdy. Ýazgarýarsyňyzmy? Ay ýok. Jahan başyny ýaýkady. Men durmuşda hiç kim ýazgarmaýarym. Diňe? Şol wagt lift sarsdy we ýokary galyp ugrady. Bir näçe sekunddan ol ýene saklandy we kapylar açyldy. Jahan we Mähri howlukman ýerlerinden turup ondan çykdylar. Jahan derrew gatdaky öz kapysyny tanıdy. Mähri hem kapynyň ýanyna baryp elini jaň uzatdy. Mähri adajyk garaş diýip Jahan onu saklady. Mähri hayran galmak bilen aýaly seretdi. Ol howlugyp çakkanrak ondan dynmak isleýärdi. Täze tanşyny öz hakda köp zatlar aýdanyny ol eýäm ökünipdi. Sen onu söýýärmiň beri? Mähri jogap berdi. Ören, ol üýtgeşik. Jahan ona elindäki şampan çüşesini berdi. Şunu al da meniň adamymy aýt. Şu gün men joralarymda giýjäni geçirerim. Ertir işden soň öýe gaýdyp gelýänçem, ol ähli goşularyny ýygnap öýden çykyp gitsin. Men aýrylşmak üçin ardany özüm bererim. Bu sözler bilen ayal basqançaga baryp aşak düşüp başlady. Mähri bolsa şol ýerde elindäki çüşäni gytyp doňup galdy. Ol ýaňyja Teýranyň aýaly bilen tanışan ekeni. Sen nirelerde saklandyň? Ýakyn wagtda aýalym gaýdyp geler. Sen bolsa arkaýyny aýlanyp ýörsiň. Diýen sözler bilen Teýran kapyny açdy. Teýran, Mähri aljyraňly ýagdaýda oňa seretdi. Men liftde galdym. Haýsy liftde? Diýip ýigit oňa düşünmedi. Seninkide diýip Mähri oňa bir çüşe şampan uzatdy. Men onda Jahan bilen ýapylyp galdym. Haýsy Jahan bilen? Seninki bilen. Gyz gaty arkaýyny gürledi. Aýalyň Jahan bilen. Sen serhoşmy ýa näme? Sen Jahan bilen nädip liftde ýapylyp bilersiň? Ol häzir işde ahyrin. Mähri Teýrana ýaňy liftde bolup geçen zatlaryň hemmesini aýdyp berdi. Teýran agyr halda kresloga oturdy we başyny ýaýkady. Ondan ol hiç dat diýip gygyrmadymy? Sögmedimi? Aglamadymy? Ýok. Mähri jogap berdi. Diňe maňa çüşäni berdi de gitdi. Düşnükli. Endi sen git diýip Teýran oturşyny aýtdy. Ýöne men ýaňyja geldime? Onsoň aýalyň ertir akşam gaýdyp geljekdigini aýtdy. Öýden çyk. Teýran kapyny ýapdy da telefonyny eline alyp aýalynyň belgisini aýlady. Emma ol öçükdi. Teýran mundan beýlek näme etmelidig hakda oýlandy. Jahanyň joralaryna jaň etmeklik biderek. Olardan hiç kim onuň ýerededigini oňa aýtmaz. Şonuň üçin diňe garaşmaly. Ertesi gün işden soň Jahan aýrylşmak üçin arda ýazyp tapşyrdy. Aýal özüni gaty ýadyp duýýardy. Ol öýüne gelip ahir soňy rahat ukymy alaryn diýip umyd edýärdi. Dün ol bir näçe ýyl ozal özüniň kämeňdeş ýagdaýa düşen jorasynykyda giýjäni uklaman oýa batyp geçiripdi. Jorasy adamsyny bagyşlapdy we oňa hem maşgalatyny bozmazlyga maslahat berdi. Jorasynyň maşgalatynyň ýaşaýyşy gaty däldi. Emma muňa garamazdan Jorasy Jahanyň adamsyny bagyşlamagyny isledi. Ol, iň bolmanda ýeke galmarsyň, diýdi. Jahan bütün akşam dymyp geçirdi. Ol eýän belli bir karara gelipdi. Jahan öýe girdi we adamsynyň hiç ýere gitmändigine derrew düşündi. Adamsy bu gün işden giýjä galmak üçin hiç hili bahana tapmandyr. Sen näme üçin bärdi? Jahan ýadawlyk bilen sorady. Diňe senden bir zat soradym öýdän. Gitmek.
Bu menin hem öyüm, deyip Seyran kıygırdı. Jahan, emma ikilik eden sen. Yine 10 günden oğlumuz lagerden qaydyp geler ve bu onun hem öyi. Ya da sen bizim gitmegimizi isleýärsiňmi? Deyip sorady. Seyran yalvarjy ahyndy. Jahan, men hiç kimin gitmegini asla islämok. Men taňa nahar taýarladym. Akşamlygy bileji iyeli we gürleşeli. Men eden işime gat ökünýärin. Meni bagyşla. Bu gaýtalanmaz. Jahan, men sen hemme zady özüň düşünersiň we beýle töhwetdeşlikden gaça durar diýip umyt edipdim. Ýöne umytlarym biderek ekeni. Bolýa, maňa 20 minutçyk ber, men aşgana gelerim we biz gürleşeriz. Seyran diňe akşamlyk naharyny pişirmändir. Ol owudan gap-gaşlar çykarypdyr we şem ýakypdyr. Mene sen beýle goşlaryň bardygyny bilmeýärsiň öýdýärdim, diýip Jahan oturdy. Boldy, bularyň hemmesi artykmaç. Ol şemleri öçürdi. Jahan, näme üçin maňa ikinji mümkinçilik bermek islemeýärsiň? Adamsy yalvarjy ahyndy gürledi. İkinji mümkinçilik? Ol näme gerek? Sen başga bir aýal bilen töýüşýän ekeniň. Onu menden has gowy görýändiň äşgär. Näme üçin maňa muny odal aýtmandyňy düşünemok. Ol ellerini ýokary galdyrdy. Bu seniň saýlawyň. Emma menin de hemme zady bilýärin we seniň bagtyňa päsel berip biljek däl. Sen bolgutsuz zatlar görleýärsiň. Hawa men ýalňyşlyk goýuberdim. Ýöne men mährini töýemok. Men seni töýýärin. Maşgalarymyz, çağalarymyz bar. Ol dymdy. We sorady. Sen meni asla töýmeýärsiňmi? Bolýar, diýip Jahan aýtdy. Men ähli ýagdaýy seniň dilinde düşündirmäge synanşaýyn. Mähri düň öýümide ilkinji gedek gelmedi. Siziň romantikaňyz näçe wagtlap dowam edýär? Ýöne ýalan sözleme. Takmynan 4 aý töweregi, diýip Seyran boyun aldy we günäkärlik bilen gözüni aşak dikdi. Ol meniň saňa ikilik eden ilkinji aýalym. Ýalan sözleme, diýip Jahan aýtdy. Birinji däl. Emma olar bilen hiç çynlyk aýdat ýokdy. Belki 2 ýa-da 3 gödek. Mähir bilen olsa bilmedim. Birden başlanyp gitdi. Ajaýyp, diýip Jahan başatdy. Sen hemme zady düşündiňmi? Ýa-da saňa has giňişleýini düşündirmek derurmy? Hiç zady düşünmedim. Bu meniň günäm, bagyşla. Hawa, bu seniň günäň, diýip Jahan jogap berdi. We men seni bagyşlamaryn. Saňa başga bir aýallar bilen has gowy. Uzak wagtdan bäri men saňa ýeterlik däldim. 4 aýlap sen her gün maňa ýalan sözlediň. Sen onu öýümide getirmäge hit etdiň. Söýýän adam muny hiç haçan emetmezdi. Bizim üýtgändigimizi we wagtyň geçmegi bilen duygularymyzyň üýtgändigini düşünýärin. Gelip menin de söýmeýändiňi, başga birini halaýandyňy aýtsaň, men bagyşlardım we düşünerdim. Ýöne indi men muny bagyşlap bilemok. Men seniň durmuşymdan ýitip gitmeňi isleýärin. Men aýrylyşmak üçin eýýäm ýür tutdum. Entegim sende iň bolmanda bir damja namys galan bolsa, hiç bir dawasyz jaýymyzy maňa we ogluma goýup gidersiň diýip umyt edýärin. Ýok, bolmasa meniň özüm giderim. Bagyşla, ýöne men seni göretim gelenok. Men giderin, diýip Seyran jogap berdi. Jaý hem saňa goýup giderin. Ýaşa beriň, ýöne soň ökünörsiň. Jaý diýseň uly, onu mensiz çekip bilmersiň. Jemşidiň mektebine, lagere, mugallimlaryna, çykdyjylar ýek özüň töläp başararsyň öýdýäňmi? Men muny başararym, diýip Jahan jogap berdi. Git. Bir ýyldan soň Seyran gata çykdy we jaň bastdy. Gapyny düýgünden nätanış bir adam açdy. Sen kim? Diýip Seyran gödek sorady. Men döwlet. Size Jahanyň öňki adamsy bolsaňyz gerek. Adamsy? Ol nerede? Jahan koridorda peýda boldy. Salam Jahan. Seyranyň arkasyndan mähir tiredip durdy. Jahan ýylgyrdy. Bolýar, salam. Näme üçin geldiň? Bu kim?
Teyran döwlede barmagyny görkezip sorady. Jahan muny ýuwaşlyk bilen düşündirdi. Bu meniň klassdaşym. Biz bir näçe ay ýol köçede çaknyşdyk. Ol inženýer, fizikany we matematikany gowy bilýär. Ol Jemşide tapak berýär. Men bu ýerde Jemşidi göremokly, diýip Teyran degişme bilen aýtdy. Ol häzir gelýär, diýip döwlet jogap berdi. Men öýüň işlerine Jahana kömek etmek üçin ir geldim. Ýöne bu düýünden teniň işiň däl ýaly. Jahan baş atyp onuň bilen rady boldy. Näme üçin gelendiň aýtmadyňla? Diýip ol öňkü adamsyna ýüzlendi. Jemşid tebäkli. Biz seniň bilen men aýda ardyndan 2 ýyl şenje oglum alyp gitjekdigim barada ulalaşdyk. Senem şoňa rady boldyň. Rady boldum. Jahan onuň aýdan tasdiklady. Ýöne Jemşid eýýäm 12 ýaşynda. Ol indi kiçijik oglanjyk däl. Onuň ähli zatda öz pikiri bar. Indi ol siziň bilen wagt geçirmek islemeýär. Sen onu bilgeşleýin, maňa garşy bolar ýaly gep berýärsiň. Men muny gurnamok. Teyran ýygyny öwrülip ogluny gördi. Ol batgançakdan ýaň çykan bolsa gerek. Oglanjyk elinde garmak gysýardy. Döwlet daýy. Ol hakasyny hem üntermän döwlete tarap öwrüldi. Men muny bir dostumdan alyp, bu bolarmy? Gaty bolar, diýip döwlet aýtdy. Men garmagy alaýyn, sen bolsa kakaň bilen gürleş. Jemşid balykçy taýagyny uzatdy we gynanç bilen başatdy. Näme üçin sen dynç günleri meniň ýanyma gelmek isläňok? Diýip Teyran ogluny ýüzlendi. Oglanjyk egnini gitdi. Ilki bilen sen ejemi taşlap gitdiň. Ol aglady, köp alada galdy. Menim onuň bilen agladym. Häzir bolsa men munyň has gowdugyny bilýärin. Indi biziň döwlet daýymyz bar. Ol bize köp gelýär. Onuň meniň we ejem üçin hemişe wagty bolýar. Sizde bolsa iç gysgynç. Men size barsam, sen meni goýup işe gidersiň. Mähri hemişe bolşy ýaly salona gider. Ya da gyý dostlary bilen telefonda gürleşer. Sizde güýmenmäge maňa zat ýok. Hatda kompýuteriňizem ýok. Men size gerek däl. Öýde bolsa gerek. Jemşid Jahan ogluny çagyrdy. Günortanlyk taýýar. Elleriňizi ýuwuň. Bolýar eje. Oglanjyk begenip ylgap gitdi. Jahan öňkü adamsyny seredip ýylgyrdy we sorag berdi. Sen entek hem hiç daha düşünmediňmi?